Hadi yanlışlık var ya. Men onu tutarım. Anger, sen häzir nirede? Men Anger Washington köçetini alýan. Düşünmedim-le, sen häzir nirede diýen. Men aýtdym ataňa. Hany taklan akmak. Menen tek üstad duramok. Maşinden müşbarlayan. Men onu entegem göremok. Bizim wagtymyzy gutardy, gidýär. Olar plankana gitdiler. Ondan hemçe maşynyň edinden gowlap ýerler. Öýde düşnüksiz. Doris, onu ýöne ýere giden nädirler şeýlerämi? Ine saňa gerek bolsa. Görlemini. Aksus firmasy Gorunç tenagaty Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň harby gowa güýçleri. Muňa seretle Doris. Doris, toplum arada ejeme aýtmalymy ýa-da ýok ha? Hawa, ähtimal dogry aýdýan. O näçe adilse şonça da gowdurup. Oğlanlar şuňul kakanyz gelýär. Men mektebe şowada maşyny beriň diýendirim. Sapaklaryny gutaranmadyna maşyny meniňde öýe geliň. Hemem kakany bilen çalyksyň ýanynda oturuň. Men gidip bilmeýän sebäp gimnastika tapagymma. Men murtakyym bar. Men näme ýene gaýtalamalymy? Alexy seretme näme şir hanym heýestini gaýy edip bolan. Sen dogry aýdýa, eje, bize garanda ol gowy sereder. Eger bir çykgynsa ýagdaý bolup durmasa, men hanym heýesi ýumuş buyuratum gelenok. Ziyan ýok eje, men ýokmam bolar. Ýere bolýar men rady gep beşdik. Alex, sen maňa ol ýalançaklykdan bersene, bagyşla, göýök nohut ber diýjek boldum. 3 göde ha. Alo. Hawa salam. Hawa, oňa garamak çykdy. Häzir Alex, sen Bretli Power tanaýarmy? Hawa. Bretliň ejesi çaňa diýär, oň oýnawaç maşynyny alanyň almanyny soraýar. Yok, oň özüniň radio dolanýyş maşyny bar. Ony o garşymyzdaki ýaşaýan hanym kesberdi. Biz onu tapdyk. Alex, sana näme boldy? Men gürleşip durkam, aran kebek bolmaz ahyry. Hanym Pedro ananmy? Çynymy aýdýan. Näme üçin? Ol howply adam. Näme diýjek bolýar? O yalan, ol bardady yalan aýdýar. Ol yalan. Alex, sen näme diýen? Oňa jaňa dik görej, şonda sen haýran aljaňy bilýän. Şu jaýdan jaňa diýerler. Özümizde